Arzuum o diyen ullu kandat del. Altın nel, maşin nel, ya samalyot del. Oğudun cecek del, yasama at del. İlkinci dilegim, kimlikten sakla. Hemmecemiz adam, özümüz din del. Kimin düýbi çuňgur, kiminki çuň del. Danadan ögrünmek beýleke geň del. Şeýle bolsun, gyra deňlikden sakla. Çağalygyň ködýerinden aýyrma. Ata ýurdun huzurundan aýyrma. Ömrüm moý emme emläp doýurma. Wagty gelenini emzikden sakla. Ene de, ata da bir gün bitmeli. Soň özümüz olan ornum tutmaly. Göz ýaşdanam halas etsen etweli ýalvarýan, ýüregi doňlukdan sakla. İşim rowaşyny bugurgan ýerde ýolukdurma herne bolugsyz derdi. Asly ýeke özü çäkli ömürde başganyň üstünden gülmekden sakla. Öz ýolumda ýollaşymy ananman ýaşamaly etmäweri ey aman. Owal başda öz sadyňa guwanman, özgäniň sadyny çalmakdan sakla. Bu owadan dünýä, guwanjym meniň. Agtybar dostlarym, dayanjym meniň. Mukaddes baýdagym, ananjym meniň. Del baydaga taqdim kılmaktan sakla. Eýdiňe göz aýla. Nähil bolup, geçdiň agyr döwrüň jahil bolup. Ennem ulu iyiliň şahyry bolup, bi ardy, bi gadyr bolmakdan sakla. Bir adam deregini alsalar sana, bolubilýä, eýsem armanym näme? Özüge öwüt berip danadan dana, soňundanam tarap çalmakdan sakla. Başym bir, yüzümem bolmasyn iki. Özümü daraýyn hemmeden ilki. Märeke baş etsen etmäwer gülki, aşa ýüki arka almakdan sakla. Garaşly etmesen özümçe ýogy, taýýardyryn her dem sag bol diýmäge. Agtyýar ber gazanjymy iýmäge. Adana duş etme, emgekden sakla. Ärdek çekip näme gelse başyňa, güýdüňden golaýlap barýan gyşyňa. Ýüküň bolsa ur ýene-de gerşime, oňa derek, nähak ýumrukdan sakla.